halkımızda yağın yağın görmesinden bir söz var. Öz uçun kuyumu tüykürmek bu nadallık. Özanın baktığını görüyormuştur. Ah Muhammed Mustafa diýýärine aslında Türkmen nimäge dilim bar. Ya bu tetel adamlar millet näme, arnamus näme, wata näme, örar näme düşünýärler akla bir halarlar. Aşlyk düşüne dar görýärler. Haram niyeti bilen iýirin aşna awat ýanaýpa tüs taňa haram diýýärler. Sen pulun ulugyny ýany men diýärsin. Bu haram peýaryň awudynyň bilen ýerde bir gedip haramdan şaňy goktuň suud edýär. Halkymyň garakaşa ak bolmaz diýen bir tägim bar. Senin dannyň arady betni etdir. Sen ikaga söz bilen halkyň arasyndan dur salaryň ne dedi? Ardyň etdi. Millet giýje güni alkışlar bilen öz howanlaryny gorap oturup. Sen we sen tetellerin karşısına watan şu öşürün janyny gaýrymajak gerçek olurdur. Sen o tepelerin karşısında saçına ak tepeler, giyici onun arkadan alkışayla oturan kerametli eneler durur. Sen o tepelerin karşısında paykatından bent tapan, vatanın gerçek oğullarına uğra oturan takımdan atalar durur. Belki senin haram yatırıp öz ayağına tuşak ol, boynuma tuğku ol. Yapışır.